Excellency Serdar Bir Dima Mahamadov, President of Turkmenistan. Amerikanyň Birleşen Ştatlary 2024-nji ýyldaky adam sewdasy hasawatynda Türkmenistany adam sewdasyny goldayan döwletleriň sanawyna goşdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Daşary işler ministri Antony Blinken, Daşary işler ministerliginiň 2024-nji ýylyň 24-nji iýununda adam sewdasy baradaky ýyllyk hasawatyny hödürledi. Bu hasawatda ministr Blinken adam sewdasynda dijital aragatnaşyk gurallaryň ulanylýandygyna ünsü çekip, insan gaçakçylygyny maliýeleşdirýän we oňa goldaw berýän Türkmenistan, Russiýa, Belarusiýa, Demirgazy Koreýa we Siriýa ýaly ýurtlarynyň hökümetleri adam sewdasyny maliýeleşdirýän 10 ýurtlaryň birlerden aýdyp geçdi. Adam sewdasy bilen meşgullanýan ýurtlar bir kanun jinsy, ýagny zenan erkek sewdasyny açyga çykarmadyklary üçin kodlanan habarlar we dijital valyutalar ýaly online platformalar ulanýarlar diýip, hasawatynyň dowamında 2024-nji ýyla çenli adam sewdasynyň öňüni alyş kanunlaryny bozýan ýurtlaryň arasynda Awganistan, Belarusiýa, Birma, Hytaý, Kuba, Eritreýa, Iran, Demirgazy Koreýa, Russiýa, Sudan, Günorta Sudan, Siriýa we Türkmenistan ýaly döwletleriň girýändigini aýtdy. Hakykatdan hem Türkmenistanyň bu sanawa goşulmagy ýurt derejesinde adam sewdasynyň alınıp barylýandygynyň suwtnamasy. Müňlerçe watandaşlarymyz jenaýetkar hökümetiň milli howpsuzlyk gullugy we beýle howpsuzlyk gulluklar tarapyndan atsy soraksız ýitirim edilip, daşarky döwletlere satylandygyna degişli suwtnamalar we deliller ýitirim edilen adamlaryň howsarlar tarapyndan saklanýyp gelinýär. Bu delilleriň bolsa Türkmenistanyň häzirki jenaýetkar hökümetiniň adamzada garşy alyp barýan iň uly jenaýatçylygynyň suwtnamasydygyny halk köpçüligine ýetirmegimiz gerekli.